Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap yurdumyzdaki täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Magtuna Dynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetini 2021-2022 okuw ýylyny jemlemek, hemem 2022-2023 okuw ýylyny öňde durýan wezipeleri aralyp maslahatlaşmak maksady bilen halkyň arkadaly zamanasy diýen şygarasynda ýurdumyzyň bilim işgärleriniň maslahaty geçirildi. Maslahaty ýurdumyzyň bilim ilim ulgamynyň ýolbaşlary we işgärleri hemem mugallimler gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimizin kararlary bilen tasdiklanan Türkmenistan döwletimizde durmuşa geçirilýän milli maksatnamalaryň esasyna gazanylýan ajaýyp üstünlikler halkymyzyň bagtyar we eşretli durmuşy beýik dörejelikli işler bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny noktadylar. Olary hormatly prezidentimizin watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýürelgesine eýermek bilen garaşsyz watanymyzda toplumyň özgertmelerini amala aşyrylýanyny, döwletimizi we jemgyýetimizi mundan beýle mükemme taraplyny ösdürmäge, täzelenşe we ösüşe gönükdirilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2052 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek milli maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini, hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň möhüm ugry hökmüne bilimiň, hiliniň we mazmunynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda öpçün edilmegi, okuw terbiýeçilik işindäki öňdewarjy tejribeler nazara alınıp, ýaş nesliň beden we ruhy taýdan sağlaşykly ösmegi, watançylygyň belent ruhuny terbiýelenmek bilen baglanşykly özgertmeler dogrusyny belläp geçdiler. Çykyşlarda bilim ulgamyny 2021-2022 okuw ýylynyň jemleri, hemem 2022-2023 okuw ýylyny öňde durýan wezipeler aralyp maslahatlaşylyp, bu ugurda hormatly prezidentimiz tarapyndan bilim özgertmelerini durmuşa geçirmekde alınıp berilýän işler, hususan Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny bilim ulgamyny ösdürmek babatda kesgitlenen wezipeler daşar ýurt dillerini okutmaň usuliýetini kemilleşdirmek ugruna gazanlan netijeler we öňde duran wezipeler tebigy we taýkyk ilmi ugurlary degişli dersleri ingliz dilini okutmaň innowasion usullary Türkmenistanyň bilim ulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň ýeten sepgitleri we täze gözýetimleri bilimiň sanyny guruşawyny emele getirmek we innowasion bilim tehnologiýalaryny ornaşdyrmak ugruna yerine yetirilmeli işler, ýokary we orta hünäri bilimi edaralaryny akkrediterlemek milli ulgamyny döretmek esasy ugurlary, öňdewarjy halkara tejribelerini we milli ýürelgelerimize laýyklykda pedagogik işgärligiň hünär derejesini ýokurlandyryş, okuwlaryny kemilleşdirmek wajyp meseleleri, okuw kitaplaryny we gollanmalaryny taýýarlamakda öňdewarjy dünýä tejribesini öwrenmek boýunça alyp barylan işler pedagogik tejribeniň bilim ulgamyny kemilleşdirmekdäki orny bilim we terbiýeçilik işine esas goýjy benýat, hünär tehnika bilimiň önümçilik bilen ara baglanşygyny putulandyrmaň ýollary, milli maksatnamalary we konsepsiýalary esasynda bilim işini kemilleşdirmekde toplanan tejribeler we öňde durýan wezipeler, hormatly prezidentimiziň bilim özgertmeleri we ýaş nesli terbiýelemek täzeçilik usullary, arasaçylyk we sadan durmuş ýöreleri saglygyň baş grew dogrusyny belläp geçdiler. Bilim işgärleriň maslahatyna usuly amaly okuwlarda okutmaň döwrewap innowasion usullaryny sanly serişdeleri bilim işine geňden ornaşdyrmak, bilim işgärleriniň tehnik serişdelerden we ulgamlardan, maglumat gorulardan peýdalanşyny kemilleşdirmek, hünär ustadlygyny eýdigiderli ýokurlandyrmak, mektebe çenle ýaşly çağılan erki ýaşdan sagdan ösüp kemale gelmeklerini we mektebe taýýarlykly barmaklaryny öpçün etmek, ýaşlary ilmi gözlük işlerini ugrukdyrmak boýunça wezipeler geňden aralyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň oňat okumagy, ilim, hünär öwrenmegi, öňdewarjy tehnologiýalary özleşdirmegi, edep terbiýeli bolmagy, milli gymmatlyklarymiza sarpa goýmagy, watany söýmegi, ýaşlara sargyt edýänligini belläp, gahrman arkadamyzyň jowher zekininden dören we baý many mazmuny çoň pehim paýhata ýorulan beýleki gymmatly kitaplary ýaşlar üçin deňe taý bolmady gollanmalardygyny, hemem ilim, bilim, edep terbiýe çeşmesidigini bellediler. Şunuň ýalam çykyşlarda işgärleri dolandyrmaň häzirki zaman innowasion usullary esasynda zekini ýaş mugallimleri işe çekmek we olary ilmi barlyk we önümçilik işlerini ugrukdyrmak, inženýerlik we tehnologiýalar babatda dünýäde iler tutulýan ugurlar bolan nano, bio, maglumat we innowasion tehnologiýalar boýunça bakalavrlar, magistrlar we ýaş alimler taýýarlamak, bu ugurlarda ilmi barlyk hemem taslama konstruktorçylyk işlerini ýerine ýetirmek, sany we akylly tehnologiýalary döretmek we olary önümçiligi ornaşdyrmak boýunça tekliplerim hödürlendi.
Türkmenistan'ın bilim ulgamynyky halkara hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça döwletimiziň dünýä ýurtlary we halkara gurumlary bilen ugurluň giň toplumy boýunça şol sany bilim ulgamy babatynda da toplumyň esasy amalaşdyrýan halkara hyzmatdaşlygynyň geriminiň ýyl saýyn giňelmegini nazara alyp, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinde halkara hyzmatdaşlygy bölümlerini açmalydygy we olaň işini döwrewap we kemil derejede gurnamalydygy milli bilim ulgamyny halkara ölüňlerini laýyk getirmek ýokary okuw mekdepleriň halkara reytinglerinin kabul edilmeginin esasy şertlerini bir hökmüne çykyş edýän ilmi mugallimçilik işgärlerini taýýarlamak 3-nji basgançynyň maksatnamasyny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine ornaşdyrmalygy, akademik hereketligi halkara ölüňlerini laýyk getirmek babatyna bilim almak ugruna gyzyklanma döredip, daşar ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine degişli ugur boýunça belli bir möhletin dowamyny okuwy dowam etdirmek netijesinde alynan hasap birlikleri talebiň ýa-da magistrantyň degişli bolan esasy ýokary okuw mektebinde şol hasap birlikleri hasaba almagyny ýoly goýmalygy bellenip geçirildi. Bilim edaralaryna sanly bilim ulgamlaryny ornaşdyrmak boýunça häzirki döwretçilik durmuşa geçirilen işleri hasam kemilleşdirmek, ýaşlara berilýän bilimiň hilini dünýä ölümlerini laýyk getirmäge şertleri döretmek, okuw kitaplary, gollanmalary, audio, video, okuw ýazgylary, hyýaly hakykat we goşulan hakykat tehnologiýalaryny peýdalanyp işlem taýýarlanan tejribe okuwlary geçirmek, programma öpçünçilikleriniň ýazgylary ýokary okuw mekdepleriniň internet portaly arkaly ähli ýerden yeterliň döredilmek ugruna geçirilen işleri edigderle dowam etdirmek, ýaşlaryň öz başlyk taýýarlygynyň derejesini ýokarlandyrmagyny oňy netijeleri berjekdigini ygtyly. Türkmenistana daşar ýurt dillerini okutmagy, kemilleşdirmen konsepsiýasynyň çäklerini, çağlar baglaryndan ýokary okuw mekdebine çenli bilim edaralaryna gurulýan sapaklar, beýleki dürli çäreler arkaly çağılan ýaşlaryň daşar ýurt dillerini bolan gyzyklanmalaryny artdyrmak, bu işlerde alim pedagoglaryň, psikologlaryň, halipa terbiýeçileriň täze döwrewap usuliyetleri bilen tanışmaklarynyň we durmuşy ornaşdyrmaklarynyň esasy wezipeleriň biridigi, dil öwrenmekde üns berilmeli ugurlugyň biriniň hem ýygderliktigi daşar ýurt dillerini öwretmege diňe şoňa niýetlenen sapaklarda däl eýsem sapaklardan boş wagtlaryna da ünsün düşürmelige çalışmalygyny, ýaşlaryň dil öwretmek üçin olaň sözleş diliniň kemilleşmegine aýratyn üns berilmeligi bellenildi. Maslahatda çykyş eden bilim işgärleri halkymyzyň gowunçyny, buýsunçyny öwrülen merdana, watançy, ilhalar insan, usat mugallim, gahryman arkadağımızın eziz atasy Berdimuhammed Anaýewiň mehriban kıblası Mälik Guly Berdimuhammedowyň mukaddes watançylyk, insanperwerlik, mugallimçilik usuliyet ýöreliglerini münasip dowam etdirip, güýç gaýratyny, ukyp zekini watanymyza, halkymyza, hormatly prezidentimize wepaly ýurdumyzy gülledip ösürjek nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge bagş etjekdiklerini, munun beýlegem dörejilikli zähmet çekjekdiklerini inandyrdylar. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşlary hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul edip, garaşsyz watanymyzy ösüşiň täze belentliklerine tarap bede wada bilen alyp barýan arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, el-ýurt bähitli, dünýä ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowaj bolmagyny arzu etdiler. Hormatly prezidentimiziň insanperwer we sahabatly syýasaty netijesinde insan saglygynyň gymmaty ähli zatdan iler tutulýan diýarymyzda halkymyzyň bagtly awadan durmuşda ýaşamaklaryny gönükdirilen ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Garaşsyzlyk ýyllaryna ýurdumyzda bar bolan şipahanalaryň durkunyň täzelenmegi, döwrap şipahanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi netijesinde halkymyz ähli amatyklar gözüňde tutulan döwrap binalarda deňjalmagy, saglygyny berkitmäge hem dikeltmäge uly mümkinçilikler tapýar. Şipahanalaryň birim Awaza milli syýahatçylyk zowlagyna ýerleşýän Awaza şipahanasydyr. Bu ýerde häzirki tomus mögsüminde zähmet ruhsatyna çykan raýatlarymyz döwrewap deňjalýarlar, hem saglyklaryny berkidýärler. Ýurdumyzyň şipahana ulgamyny ösdürmek, halkymyzyň saglygyny dikeltmek, hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Täsin tebigatly kunjaklerde melhem suwly çeşmeleriň başynda azaýyp binagarlyk keşmine eýe bolan iň kämil lukmançylyk enzamlary bilen dolu üpçün edilen şipahanalar gurmak, odal bar bolanlarynyň durkuny düýpli döwrewaplaşdyrmak işlerine möhüm ähmiýet berilýär. Her wagtda Awaza milli syýahatçylyk zowlagy halkara derejesinde diňjalys tagaldyş merkezi hökmüne ikrar edildi we duşuklaryň, maslahatlaryň sergilen hemde halkara derejesindäki sport ýarşlarynyň geçirilýän ýerine urildi. Bu ýerde Awaza şipahanasynyň gurulmagy milletiň saglygyny berkitmek, berk bedenli, sagdyn ruhly ýaş nesilleri terbiýelep ýetişdirmek babatda galadan döwlet ähmiýetli wezipe hökmünde kesgitlenenliginiň aýdyň beýanydyr. Awaza şipahanasyna bu günjüň baý tebigy melhem bejer serişdelerini ulanmak arkaly dürli keselleri bejermek, dikeldiş çärelerini amala aşyrmak,
adamlaryň bedenini berkitmek we olarda keseliň öňüni almagy bolan ukyplaryny pogtalandyrmak bilen baglanyşykly meselelere zerur üns berilýär. Muňa özi ispahanada insan saglygyny hemme taraplan berkitmek üçin ägirt uly şertleriň bardygyny görkezýär. Awal ispahanasy halkara ölçeglerine laýyk gelýän toplum bolup, ol bir wada 200 adam kabul etmäge niyetlenenler. Spahanaň ýürütülüşdirilen bölümleri dünýäň öňdewazy kompaniýalarynyň iň täze saglygy bejeris dikeldiş hyzmatlarynyň giň görnüşlerini hödürlemek üçin niýetlenen lukmançylyk enzamlary bilen üpçün edildi. Muňa özi bu ýerde ýola goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirýär. Spahana Hadar deňizinden ýürüýte suw geçirjiler arkaly deňiz suw çekildi. Şeýle Spahanaň çägine çoňlugy 600 metr bolan dik goýu, ýagny ýot bromly bejeris mineral suw çeşmesi burawlandy. Spahanaň mineral bejeris suw ýot bromly suwlar toparyna degişlidir. Ýot bromly mineral suwdan peýdalanylmagy bilen adamyň özüni duýuşy gowlanýar, damarlary giňelip, kelle agry, uýkusuzlyk we ýürek agyrlary aýrylýar. Şeýle-de gan aýlanyş ulgamynyň gowlanmagyna ýardam berýär. Mundan başga bu ýerde bejeris palçygy we parafin bilen dolanma arkaly bejeris üçin döwrewap enzamlar ornaşdyrylandyr. Parafin bilen dolama emi adamyň ennamynaky ýygyrtylary we beýleki kemçilikleri aýrýar. Minerallara, mikroelementlere, tebiği duzu, fermentlere we beýleki biologik işen maddalary baý bolan palçyk bilen melhem etmegiň nerw ulgamyny rahatlandyrjy, köşeşdiriji we derini ýokumly maddalar bilen iýmitlendirjy. Zeperli maddalary bedenden çykarjy we gan aýlanşy, şeýle-de bedeniň madda çalşygyny güýçlendirji täsiri bardyr. Spahanaň spa bölüminde gury aqua ukolama, kriokameraly, barakameraly bejeris, bulardan başga-da infragyzyl şöhkleli, buğ otogy, galoterapiya, aromaterapiya, bejeris ukolama, suw bilen bejeris usulyaly emler üçin niýetlenen otoglar täze gelip gowşan awzallardyr, enzamlar bilen enzamlaşdyrylandyr. Spahanada saglygyny berkidýän illeşlerimiz häzirki döwürde ýurdumyzda hormatly arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna başbaşlanan asylly işleriň arkadagy ferdarymyz tarapyndan netijeli dowam etdirilýändigini, şunu adamlaryň saglygy hakynda haladan esasy orny durýanlygyny gowunç bilen belläp, muň üçin döwlet başdanymyza tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Muň özi Lukman arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna işem taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň wezipeleriniň häzirki döwürde arkadagy ferdarymyzyň tagallaty bilen üstünlükli amal aşyrylýanlygynyň nowatdaky beýanydyr. Men Balkan welaýatynyň Esenguly trabynyň ýaşaýçysy Niýazgul. Berkarar döwletimiziň täze ýanynyň galkynç döwründe halkyň arkadagly zamanasy ýylynda Gahrman arkadagymyň nesil taragdan dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadagly ferdarymyzyň saýasynda biziň halkymyz jenneti mekanyna ýaşaýar. Men hem awaza spahanasyna dinç almakla hem saglygymy diketmeklik üçin şu ýere geldim. Şu Gahrman arkadagymyň Lukman arkadagymyň hut özüniň başda durmagyna gurulan awaza spahanasy şeýle bir hemme taraplayın dünya ülgünlerine laýyk gelýän ähli enzamlar ýerleşdirilen Türkmenistanyň ösýän dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan çaýlary demläp içýär. Mundan başga-da awaza milli siýasatçylyk zolagynyň özüni bir göreňde adam ýüreginden galkynýar, begenýär. Şu ýer bir tozap ýatan bir çaňlyk bir ýer tuta. Şu ýerler haçan bir nähil bolar diýip pikir etdirýär adama. Imam hormatly Gahrman arkadagymyzyň başda durmagyna bir sanyça wagtyň içine awaza siýasatçylyk zolagy şeýle güýçli derejede össi ulaldy. Spahanalarda Türkmenistanyň ähli ýerine bas spahanalar hemmesine aýlandym da gördüm de bu zatlaryň hemmesiniň arkasynda biziň Gahrman arkadagy ferdarymyzyň taýsy aladasy ýatyr. Şunun netijesinde şol esasynda halkymyzyň saglygyna seredilýär. Biz muňa ene hükmüne begenýär, gowanýar. Şu zatlar bize öýretip beren Gahrman arkadagy ferdarymyzyň janynyň sag, belet başynyň aman bolmagyny dilek etýär. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Nädip Cemal Tutqaqaýewa. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly prezidentimiziň arkadagy ferdarymyzyň saýasyna ýurdumyzda ähli ulgamlar döwrüň özüň talaplaryna laýyklykda özgerýär. Hormatly prezidentimiziň başlanmagy bilen insan saglygyny dikeltmäne aýratyn üns berilýär.
Ine misal edip aýdanmazda ýurdumyzyň paýtagtyny, velayetdir etraplaryny döwrüp öse tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan hassahanalar, şifahanalar, saglyk öýleri hem gurulyp ulanylmagyna berilýär. Awada milli syýasatçylyk sowlagyna ýerleşýän Awada şifahanasyny biz öz saglygymyzy bejertmäne geldik. Insanyň bedenine, kokura ağrılara, kelle ağrılara, ýürek ağrılara ähli bejergiler hem berilýär. Biz şular ýaly saglygymyzy dikeltmäne, dinç almany ul mümkinçilikler döretip berýär. Hormatly prezidentimize, arkadaşym serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň, arkadaşym serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rogaşlyklary beslensin. Diyarımızda ähli podoklarda bolşaýaly owa hojalyk ulgamyna da uly özgertmeler amalaşdyrylýar. Hormatly prezidentimiziň berýän gollawynyň döredýän mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan tejribeli daýhanlar bol hasyly kemale getirmekde tutun ýerli zähmet çekýärler. Bu babetde Daşo vilayatynyň daýhançylyk hojalyklaryna alınıp berilýän işler aýratyn bellenmäge münasipdir. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna ýurdumyzyň ilatyny öz topragymyzda öňürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşen etmek ileri tutulýan wezipeleriň biridir. Bu wagtda gowonurjy işleriň durmuşa geçirilýänini hemde ilkinji şowly netijeleriň gazanylýanyny bellek geçmek möhümdir. Bu orada owa senaga toplumyna alınıp barýan maksady okony işler barhara başlanýar. Bu wagtda Daşary vilayatyna durmuşa geçirilýän işler ýürüte bellenmäge degişirler. Halkyň arkadaşlar amanasy ýerine hojalygy ýöretmegiň täzeçe iş tutmagyň görelmesini görkezýän daýhanlaryň ösdürip ýetişdirýän bereketli hasillary gowonjyň goşulanýar. Olaryň arasynda Mekkejegiň ekilen atyllaryň bolmagy aýratyn bellenmäge degişirler. Ýer-ýerleri her gektardan 60 sentnere çenli Mekkejegiň bol hasylyny almaklygy maksat edinýärler. Mekkejegiň dänesininden un, karakmal, glukoza ýağ alınýar. Giň hatarlaýyn usully ekilýän üçin oň ekilen ýeriniň topragy ýumşak hemde haşalatlardan arasda bolýar. Organik maddelere baý kökülgamy toprakda galýar. Ýetişdirilen dänelik Mekkejeginleri ýygnamak üçin daýhan hojalyklaryna ýürüte tehnikalar ulanylýar. Häzirde Şawdy vilayatynyň Mekkejegin ekinini ekmek hemde ondan bol hasyl almak boýunça belli bir tejribeler toplanýar. Halkymyzyň ýörgünli ekinleriniň biri bolan Mekkejeginem adaklyk hemde mallar üçin ýokumly iýmit bolýan önümler önelmekde ören ähmetliler. Bu arada Gahryman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly almy ensiklopediýa kitabyna bellenýär. Mekkejegin ekiniň hasyly adyk senagaty önümçiligine de giňden peýdalanylýar. Bu ekinin bol hasylyny önürmek başarýan ýer-ýerleri vilayatyň ähli etraplaryna da az däl. Dermanyk häsiýeti hemde o tüýümlik mümkinçilikleri bilen aýratyn tapatlanýan Mekkejeginden bereketli hasyl alýan ýer-ýerleri vilayatda barhartýar. Şonuň ýaly bu ekiniň täze köp hasyl berýän görnüşlerini döredilmegen gowonurjydyr. Mekkejeginiň bu görnüşi aýratyn ýokary hasylligi bilen tapatlanýar. Oň ekilýän ýerlerini barha artdyrmak gözüňde tutulýar. Şu ýylyň 31-nji maýyna vilayata amaraşylan iş tapanyň şäherlerine Gahryman arkadaşymyzyň tejribeli daýhan bilen duşmagy taryhy portretlaryň birine urly hemde Halipa daýhanyň bu ýysanjyny göge ýetirdi. Inni 40 ýyldan bäri toprak bilen iş talşýan, daýhançylyk bilen meşgullanýan adam hökmünde bu duşmagy men tutuş ýurdumyň daýhanlaryna goýulýan sarpa hasaplayan deyip daýhan öz hoşallygyny beýan etdi. Hemde Gahryman arkadaşymyzyň bu toprağa aýagynyň düşüp ekiniň hasyllygynyň garaşylyndan has artyk bolanyny tejribeli daýhan bu ýysanjylan belledi. Dünýäniň ýurtlarynyň arasynda agzybeligi, asudalygy, adalatlylygy bilen tapatlanýan garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz Gahryman arkadaşymyzyň hemde arkadaşly serdarymyzyň başlanmagyna öz ösüşiniň täze benetliklerine çykdy. Munyň özi halk hojalygynyň ähli ulgamlar üçin häsiýetliler. Ýöne berqara döwletimizde owa senaga toplumyny ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler, gazanylýan netijeler aýratyn bellenmäge münasipdir. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň tejribeli bawa daýhanlary, daýhançylygyň uzunlyň elýän ýörelgelerini, häzirki tehnologiýalar asyrynyň innowasiýon usullary bilen goşukly dowam etdirýärler. Şondan Mekkejeginiň bol hasylynyň öňürleýän meşhurlary ýerigde artýar. Munyň özi güneşli ýarymyzda azyk bolçylygyny üpüşen etmekde möhüm ädimlerdir.
Ýere-ýerlerine işlemäge, ýokary netijeleri gazanmaga, halal baýamaga giň mümkinçilikleriň döredilmegi, oba ýerlerine işleriň sağlaşykly hemde netijeli gurulmagyny üpjün edýär. Hot şonuň üçin daşagoldy bagadaýhanlar döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arka dagly serdarymyza hemde gahrman arka dagymyza tüýüz sürekden alkyş hemde hoşalyk sözlerine edýärler. Hormatly prezidentimizin parasatly we öňden görjekli başdanlygyny ýurdumyzyň milli iqtisadiýatynyň esasy podoklarynyň biri bolan owa hojalygyny döwrüp özgertmek we ösürmek ogruny egert uly işler durmuşa geçirilýär. Şoň netijesinde güneşli diýarymyzda esasy owa hojalyk ekinleriniň önürilişiniň mukdary ýyl saýyn artýar. Bu podokda soňky ýyllarda gazanylýan üstünlikleri, ýetilen bele sepketleri, ilmiň gazananlarynyň şeýlede innowasion tehnologiýalaryň barha giň ornaşdyrmagynyň ýardamy diýsen uludur. Ine şeýle ösüşleri ahil ulaýatynyň etraplaryna yerleşen telekeçi kärençilere degişli bolan ýedegi ýetirilen meýweli baglan giň meýdanyny görmek bolýar. Bereketli Türkmen toprağımızda meýweler diňe we özüniň daşky görnüşi bilen tapawutlanman dasly süýji tagamy bilen irwatlardan bäri dünýä äşgärdir. Umumany ýurdumyzyň ahil ulaýatynyň telekeçi kärençilerim bagwançylyk işine üstünlikli ýoly goýmakda baý tejribe topladylar. Hut soňky ýyllarda bolsa ulaýatyň haky etrafynda öz işiniň usady bolan telekeçi bagwanlaryň uly topory kemale geldi. Şeýle telekeçileriň birem Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan lezzetli we hojuluk jemgyýetidir. Olar özlerine inanlan kärenne ýerlerine alma, armut, şeýtali, ülje ýaly ençime görnüşli meýweli baglary ösürip, ýylyň-ýylyna olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Döwlet başlarymyzyň halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen meýweler bilen bökdensiz öpçün etmek babatda öňde goýýan wezipelerinden ogralýan telekeçi bagwanlar şu günlerde de egsilmez ahlasy zähmet çekýärler. Ahlasyňdyrlan aňarsyna wersine yetmeyen dürlerin köbürelen baýlyk meýdanlar daýhan göwnüni galkındyrýar. Häzirki wagtda tebigat gözelligini öz bolşy nur şaýan meýweli baglardan almanyň, şeýtalynyň meýwele oturan hatarlaryny görmäge gözü gerek. Telekeçi bagwanlar dürli görnüşli meýweli baglary ahlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýydyk ýetişdirip durmak wagtda da ýydyk aladalanýarlar. Ýaş nahallary ýetişdirmekde alman gazananlarynyň netijeli peýdalanýarlar. Seçkiçilik işini esasan ilhalar görnüşli meýweli baglary seçmeklige aýratyn üns berilip, baglyň has ýokary hasyl berýän we şol sany yerli şertlere uygunlaşan ýer aralyk we giç wişýän görnüşler saýlanyp alınýar. Şeýle-de bagçylykda öňde barjy tejribeler ýygyderli öwrenilip, talap bellerlene täze görnüşler önümçiligi ýygyderli ornaşdyrylýar. Işlik netijeli we täzeçe gurnulmagynyň hasabyna welaýetde telekeçi kärençiliň ihlasy bilen meýweli baglaryň meýdany ýygyderli giňeýär. Diýarymyzda bagwanlaryň netijeli zähmet çekmegi we halal zähmetiň ködýerini görüp ýaşamak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, etrapda bagwançylyk işiniň geljekde hasam ilerlemegine ýardam berer. Ýeri gelende belemel zatlaryň birem telekeçi kärençiler tarapyndan ýetişdirilen bu meýweli baglaryň döwrüň ösen talaby bolan damjalyň usul arkaly sowurulmagydyr. Bu döwür we tehnologiýalary we hojalygyny ornaşdyrmak işleri ýurdumyzyň çar kunjunda dowam edýär. Ahil ulaýatyna da bir kemsiz ýerine ýetirilýär. Ulaýatyň haky etranyň halal zähmetden bagyty rızkyl hemem döwlet tapýan ekrançy bagwanlaryň häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýugurulan pek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümizden günnelik sarp edýän meýwe önümlerinden hemem olardan taýarlanýan naznagmatlardan hemişe dolup durjakdygyny bolan belent ynamy puwtalanyrýar. Häzirki günlerde dürli ugurlaryny nazarlayan maslahatlara giňgerim berliýär. Olary işçi häsiýetiň mahsus bolmagy bellerliklidir. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti Türkmenistanyň owa hojalyk toplumy bilen bilelikde geçiren maslahaty ýaşlar röwşen geljek we watan söýjülüň berik binýada diýilip atlandyryldy. Ýaşlar ulamasynyň Aşgabat şäher geňeşinde geçirilen maslahaty işçi häsiýet mahsus boldy. Murat Harif adanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine geçirilen maslahat halkyň saglygy barada alada döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrudur diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň ýokary kadiýetinde ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edaralarynyň
Hojulyk müdiriýetiniň täze binalar toplamynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Hoşallyk maslahatyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygynda ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edareleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň edigderli pugtalandyrylmagy, watan goragçylary barada edilýän taýsy tagallalar, watan goragynyň mukaddesligi dogrusyna ýurdumyzyň watan goragçylary çykyşlary bilen ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň o hojulyk we daşgurşaw goramak ministrliginiň bilelikde guramagyna maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Häzir günlerde ýarşlar bilen bir hatarda alınıp barýan okuw türgünleşik sapaklary işçiňler bilen tapawutlanýa. Bu bolsa tejribeleň artmagyna uly ýardam berýär. Şu günler Türkmenistanyň sport we ýaşar siýasaty ministrliginiň meýnamasyna laýyklygy Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar siýasaty baş müdiriniň guramagyna Tomutky dinjaş mösümine çağlaryň arasyna geçirilýän okuw türgünleşik sapaklary netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Sportun durly görnüşleri boýunça geçirilýän okuw türgünleşik sapaklary ýaş türgünler üçin wajyp bolup durýar. Ýurdumynyň şäherlerindäki hemde halkary ýarşlaryny öz başly taýýarlygy uğurlayan okuw türgünleşik sapaklaryna dörli ýaşdaky türgünler işçiň gatnaşýarlar. Her günlerde ýurdumyzda geçirilýän ýarşlar hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Paýtagtymyzyň birinjilik urnaky ýaşlar türgünleriň tejribesiniň artýanyny äşkär etdi. Dörli uğurlary boýunça geçirilýän ýaşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgüniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özündir. Ýaşlar türgünleriň maksady okgunlygyny äşkär edýär. Usfatlyň ynam ihlas bilen goşmagy ýokary netijäniň özündir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe belen sepetleri eýlemek bolýar. Ýokary netijeleri gazanmak ýygydaly geçirilýän ýarışlarda esasy wezipeleriň birine bolýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şu 25-nji awgustda saat 20-den 26-njy awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqan vilayatyna az bulutly hawa bolup günordan telesekunt 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 21-26 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna açyk hawa bolup demnaz günordan telesekunt 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 16-21 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup demnaz günordan telesekunt 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 13-18 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna açyk hawa bolup demnaz günordan telesekunt 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 14-19 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Daşgul vilayatyna açyk hawa bolup demnaz günordan telesekunt 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 13-18 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demnaz günordan telesekunt 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 17-19 gradus, gündüzine 32-34 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda boýunça awgust aýynyň 26-syna magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar, Thomas Pass'na howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, Pass'lyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhletinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik Pass'lyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şoňlany watan habarlary gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.